Arça baýramçylygynda ejeňlere gidip gelmeli-ä biz ilki bilen. Hä? Gyýw, näme görmeýän ýalak bolup gelýäň? Amangül, Hä? bu täzeden bir hili meň gözüm kütelişýär, näme bir neme etýär-aý? O nähili? Bulaşýar-a gözüm. Bir hili ýöreýşiňem üýtgedi diýdim-le. Ýok, ýöreýşim däl, görüşim diýýän. Sen şu meň gulagymdaky halkany görýäňmi? Hawa, görýän. Meni görýäňmi? Hawa, görýän. Şul oglany görýäňmi, Myrady? Görýän. Görýäňmi? Aňyrky Suraýy görýäňmi? Görýän. Gülşady görýäňmi? Hawa, görýän. Aşyram görýäňmi? Görýän. Aňyrsyndaky Haýaty görýäňmi? Hawa, görýän. Oň aňyrsyndakyny bizem göremizok bolmanda. Waý. Onda men ýaman gowy görýän ekenim-ä. Kimi? Haçan-aý? Ýa sen kimi gowy görýäň? Şu wagtmy? Hawa. Seni gowy görýän, hawa. Şeý diýdi Anna, ýör. Kakasy, men seni ahyr aşhanadan tapdym. Ynha-da, gaharlansaň özüňem gaharlanýaň diýýäň. O neneň gaharlanmajak? Näme üçin meni diňe aşhanadan gözleýäň-äý? Näme üçin diňe aşhanadan gözleýäň? Eýse men seni näme muzeýden gözläýinmi? Ha, onyňam-a dogry. Dikgi. Hä? Meni gowy görýäňmi? Gowy görýän, gowy görmezmi-aý? Onda meň täze ýylyma näme sowgat etjek? Näme sowgat et diýseň etjek, aýdaý özüň. Şeýlemi? Aýt. Näme alyp ber diýsem alyp berjekmi? Aýtdan zadyňy alyp berjek. Onda bar-a Dikgi. Hä? Maňa atyr alyp beräý. Boldy, boldy. Atyr barmy? Hawa. Boldy, boldy. Nähili isleseň aly? Nähili diýsemkäm? Neme? Hä? Armyt ysly, ülje ysly, gawun ysly, zamçy ysly, ondan garaly ysly, ondan käşir ysly. Gülşat, dur. Sen atyr alyp üstüňe sepinjek bolýaňmy ýa olardan kompot ýapynjak bolýaňmy? Şu bar-a, Ba, şu ba. seň samsykdygyňy bilen bolsam, Hawa. saňa durmuşa çykmazdym. Ýalan sözlemesene bilýädiňlaý. Ezizim. Hä. Gülüm mähribanym. Hä, hä. Jana janym. Waý, hä diýip durna. Ýüregim. Haý kelesaň ýene-de meň adymy ýadyňdan çykardyňmy? Bolýa-laý ezizim. Men seň üçin bar-a, dagy ýumýryn. Waý-eý, goýsana. Howlymyzyň daşyndaky daşy aýyryp bileňok dagy diýen bolup. Bolýa-ha, bolýa. Men seň üçin, seň üçin şu ýeriň aňry başyna giderin. Şeýlemi? Hawa. Bar onda dükana git-de, çörek alyp gel. Men saňa dükana diýmedim-ä, ýeriň o çetine diýdim-ä. Waý-eý, bilýän. Kakasy, kakasy. Haw, haw. Şu men bir zat soraýynmy senden? Sorasana, keýwany. Neme, şu süýji kökäni köp iýseň semretýämişin hem-ä diýýä. Ýa, eý, ol indi ikimize degişli däl. Ýör, gidip iýibereli, ýör. Şeýlemi? Hawa, ýör. Dur, dur, aý, aý, goňşy, öýde ýowar edip otyrys, ol pil ýetenok, piliň bolsa bir sanyny bersene. Aý, pil-ä kändir-aý mende. Bersene onda. Ýeke gulakly türkmen pilem bar, iki gulaklysam bar. Ana, ýowar edip otyrys-a, gerek däl pil. Ýo, men iliň öýüne pil beremok, goňşy. Ýöne näme, ýowar edýän bolsaň, şo ýowar oglanlaryňy getir, ine, mellek, biziň mellegimizde näçe depesi gelse depibersin. Men çaý hem bereýin, suwam bereýin. Hä? Hawa. Men iliň öýüne pil beremok, goňşy. Äý, bolýa, goňşy, Hawa, bolýa. bolýa, sag otur. Ýör, keýwan, ýör. Süýji köke Gidip iýeli, süýji ýör. köke iýeli, ýör. Kakasy, şu täze ýylda şeýle bir gowy ýaşarys, şeýle bir gowy ýaşarys, şeýle bir gowy ýaşarys. Ynha, ejem jan täze ýyldan öýe göçüpjik geler. Hä. Näme? Şeýder ýaly näme bar? Şeýdip gohlar ýaly näme bar? Şeýdip gohlar ýaly näme bar? Wiý, kakasy, kakasy. Alýo. Alo. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Şu 95 15 25 mykanaý? Ýo, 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 95 15 26 bu. Hä, aý, gapdalyň eken-ä, şo Myrady çagyryp bersene. Eşitýäňmi dost? Haw. Seň bilen görüşip bolýarmy? Tapawudy ýok. Haçan görüşip bolýar? Tapawudy ýok. Ýok, nirde görüşip bolýar? Tapawudy ýok. Boldy, gürleşdik onda. Bolýar. Salowmaleýkim. Waleýkim salam, gowumy? Gowy, agam. Neme, ulagyň barmy seň? Bar, bar, bar. Neme, haýyş baraý. Näme haýyş? Gelnejeň atasy öýüne gitdi ejelerine. Hä? Şu gün gelýä. Hawa. Gaýrat et öňden çykyp bir garşylasana. Uçar menzilinde baryk gaýtjagym gaýrat et. Aý ýok agam git diýmesene Bolýa agam. on manat berýän how baryp gaýdaý. Aý ýok-la agam git diýme. Bolýa 20 manat berýän. Bolýa. Bolýa. Indi men agam. A birden gelinjem gelmese näme? Wah gelmese 50 manat berjek, git. Ha boldy. Gel balyk alyň balyk gel. Tüweleme balyk satýaňmy? Salam aleýkum. Hawa aleýkum esselam. Gowy ýagdaýlar. Gel. Balyk satýaňmy? Hawa balyk bar. Balyklaryň täzemi? Janly balyk. Ýok, how täzemi diýip soraýan-ow. Ýüzüp ýören göreňokmy janly balyk diýýän-ow. Ýok, men senden janlymy diýip soramok-ow, täzemi diýip soraýan. O janly bolsa täze bolar-da, how nähili adam? Janly bolsa täze bolanok-aý jigim. Janly bolsa täze bolýar. E, janly bolsa täze bolanok-aý. Täze bolýar-aý şo. Bolanok şol, janly bile täzäň arasy ýer bile gök ýaly-ow. O nähili ýer bile gök ýaly-aý? Täze janly Täze bolanok. Janly bolsa täze bolýar. Bolanok. Bolýar şo. Bolanok. Nädip bolanok-aý? Bolmaýany bar, ine öýde gelnejek janly. Hawa. Ýöne täze däl-de. Oý, agaý, duşuga ilkinji gezek çykyp görşüm dagy tolgunaýşymy galdyrap sandyrap durun-a. Agaz ejem dagy meni durmuşa çykarjak diýip. Ýaňy bir 39 ýaşadym-la gyz. Näme üçin razy boldum diýsene gyz. Boýa uzyn, buýra-buýra saçly, özem gelşikli oglan diýdi welin, derrewjik razy bolaýdym dagy. Gelenok-la gyz. Salam. Salam. Näme? Waý! Näme boldy? Aý oglan hany? Kim? Kim kim? Maňa ejem aýtda. Hawa. Boýa uzyn diýdi. Nýaly. Buýra buýra saçly diýdi. Saçyňyzam ýok. Gelşikli diýdi. Hä, düşdi-dä, düşdi. Nämeden Düşdi. düşdi, nämeden? Söýgüden. Waý, kime bolan? Saňa bolan söýgüden. Aý, oglan, utandyrmasana. Utanmasana. Utanýan-da men, utanjaň gyz-da men. Menem utanýan-ow. Wiý! Ana, ýene ýadyma düşdi-dä. Neme-dä, obaň gelin-gyzlary ejem aýdypdyr, ejemem maňa aýtdy-da. Aýtýa-da hemme zatlary Näme ol, ejem näme maňa. ol? Neme diýdi? Aýtmaga-da utanýan-a. Onda-da aýdyp goýbereýinmi? Menem diňlemäne utanyp durun. Neme diýdiler? Saňa yrr diýibileňok diýdiler, şo çynmy? Ýalan-ow. Näme ýalan? Ýaňky aýdýanyň. Haýsy aýtýanym? Diýip bilmeýä diýýäniň. Menem-ä saňa yr diýdirerin. Aý oglan! Hawa. Näme bilen meşgullanýaň? Ekin ekýän. Waý, gowudygyny. Ekiniňize näme ekýäňiz? Aý, bugdaý, Onsoň? şaly, Onsoň? mekgejöwen. Onsoň? Aý, mekgejöwen. Onsoň? Bugdaý. Waý, düşündim, aý oglan, goýaý indi, düşündim. Wiý, nemele, aý oglan, ol ýeriňi sürýänsiňiz-ä? Ha, hawa, hawa. Onuň şo süreňizde tyrr edýär-ä, şoň ady näme? Maşyn-da, maşyn. Ýo, maşyn däl, men tyrr diýip aýdyp durun, aý oglan. Ha, kombaýn, kombaýn. Ýo, aý oglan, kombaýn tyrr edenok-a. Tyrr edýär diýen-ä men şu wagt. We. Maşyn-da maşyn. Ýo, maşyn nä aý oglan, sürýär-ä ýeri, tyrr edýär-ä, tyrr. Hawa, hawa. Şoň ady näme? E, diliň ujunda. Şoň ady tyrr edýär-ä, traktor. Hawa, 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 aýt, diliň ujunda-da özüň aýtdyň-aý. Nemeli aý oglan, ýa bugdaý diýdiň-ä? Hawa. Şu bugdaýdan üwelip un alynýar, undan soň hamyr Hawa, edilýär, ony hawa. tegelejik şeýdip, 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 şeýdip tamdyra ýelmelýär-ä. Näme şoň Hawa, ady? hawa. Şoň ady? Köke, köke. Ýok, köke däl. Nan, nan. Ýok, nan, ýöne şoň başgaça aýdylýan hilegi bar-a, ç harpdan gelýär, ç harpdan. Çapady. Ýok-la, aý oglan, tamdyra diýýän-ä, ç Çelpek. Beterinden beterini tapýaň-la, aý oglan. Çydan gelýär-ä, çydan. Ç, ç, ç. Şeýdip, Çelpek, şeýdip, çapady. aýallar Çelpek, çapady. Şeýdip tamdyra ýelmeýär-ä. Hawa, hawa, çelpek, çapady. Kömek edäýin, aý oglan. Başyny aýdaýyn. Kömelek? Ýok-ow. Ýok, kömelek diýemok, kömek edäýin diýýän, aý oglan. Ine, seret. Ç, re. K. Boldy, boldy. Ýadyma düşdi. Aýtjak bolup durduňmy? Hawa, diliň ujuna-da özüň aýtdyň-aý. Düşündim, düşündim. Nemeli aý oglan, men bar-a, nesibäm çekip saňa durmuşa çykaýsam bar-a. Aý oglan, näme bokurdagyňyzda bir zat galdymy? Gyk, gyk, gyk etýäňiz welin. Ýok, meň gülkim. Hä. Siziňkem hiç neneň däl. Hawa-da. Birden diýýän, nesibäm çekip saňa durmuşa çykaýsam, şu ähli gelinleň atynýan zady bar-a, näme şoň ady? Gyzyl, şeýle nagyşly. Atynja. Ýok, atynja, hawa, ýöne şoň Nagyşly atynja. Hawa, şoň ady näme? Atynja. Ady, ady. Ýaglyk. Ýok, ýaglyk. Atynja. Öň-ä ýaglyk. Kadan gelýär-ä, kadan. Kadan. Näme aýol? Aýdaý-a, aý oglan. Aýt, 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 diliň ujundan aýt. Kür. Te. Aý oglan, men bara şu ýerde durup-durup ajygyp gitdim-de. Aý men nädeýin how? Meň bara ördek iýesim gelýä-dä. Men näme iýesim gelýä diýdim şu wagt? Ýaşyl gyş. Ýok-la, aý oglan, men şu wagtjyk aýtdym-a. Ha, Men şu wagtjyk aýtdym. Guş, guş, guş. Hawa, guş şoň ady. Aw guşy, aw guşy. Aw guşy, şoň ady näme? Aw guşy. Hawa. E? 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 Yzyny aýdaý-da, aý oglan. Wah, diliň ujuna baý. Ör! Dek. Aý oglan, Ha. sen şo yr harpy aýtmasaň, men ony gaýdýan. Duý! Nämäni duýaýyn? Söýgümi duý, ezizim. Waý, haý oglan duýdur-da. Öýdek. Hä? Däkdi. Öýdek däkdi, öýdek däkdi, öýdek. Aý oglan, ýüzi-gözüňiz nädýäňiz-ä, ýüzi-gözüm gyşaryp gitdi-le. Ördek. Ördek. Traktor. Ördek. Traktor. Waý, traktor. Traktor, ördek. Traktor, traktor. Ejem kakam ol diýdirilmedi. Görüň söýgi güýjüni, ördek. Ördek. Ýör ýüzüm, traktorly parka gideli.